Şu günler Türkmenistanda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine dalaşgärleri kabul etmek mewsumi dowam edýär. Marş şäheriniň ýerli saglyk edaralarynyň ýokary hujaýlaryna kabul edilmek üçin zerur bolan saglyk kepilnamasyny almakda para möhüm rol oýnaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Mar welaýatynyň habar berýärler. Bu ýyl 11-nji iýul 26-njy awgust aralygynda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekdeplerine dalaşgärler okuwa kabul edilýär. Okuw jaýlary dalaşgärlerden birnäçe resmi nama şol sanly saglyk kepilnamasyny talap edýär. Mar welaýatyna dalaşgärlerden sorulýan saglyk kepilnamasy Mar şäheriniň Oguzhan köçesiniň ugruny ýerleşýän birinji saglyk öýünden berilýär. Saglyk edarasynyň öňüne uly nowbatlar emele gelýär. Saglyk öýüniň her gapysyny eleden gowrak adam kepilnama bolmak üçin nowbata garaşýar. Olaryň köpüsi bir güniň içinde resmi namalaryny düzedip ýetişmeýärler. Şol sebäpden köp sany dalaşgärleriň enatlary şol saglyk öýünden bir işgär bilen ylalaşýar we lukmanlaryň otoglaryna nowbatsy girip saglyk kepilnamalaryna gol çekdirip çykýarlar. Tawsyrmaly analizleriň hem köpüsini tawşyrdy edip ellerine zerur bolan saglyk kepilnamalaryny alýarlar diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä has pully enatlar düýbünden saglyk öýüne barmazdan kepilnama alýarlar. Olar dokumentlerini berip öýlen iş tamamlanmanyka saglyk kepilnamalaryny alýarlar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Marada saglyk kepilnamasyny taýýarlamak üçin para hökmüne sorulýan pullaryň mösberleri barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä saglyk edarasyna barmazdan kepilnama almak üçin sorulýan puluň mösberi 400-500 manat aralygynda üýtgeýär. 400-500 manat para berseň ýerden dokumentleri tawşyrandan soň öýlen eliňe ähli spravkalar alyp bolýar. Hiç ýyly nowbata durmak gerek däl diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýöne egerde dalaşgär kepilnama almak üçin hökman saglyk edarasyna barmaly bolsa onu paranyň mösberi 150-200 manat içinde azalýar. Lukmanlar ýokary hujaýlaryny okuwa kabul etmek mewsumyny özleriniň goşmaçy girdici gadanýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň çağlar baglarynyň başlap ýokary hujaýlaryna çenli şeýle-de iş ýerlerine para bermek uly rol oýnaýar. Korrupsiýa boýunça halkara hasabatlarda Türkmenistan eň ýyzak orunlary eýelýär. Ähli ýerlerde para hökm sürýär, hiç ýerde adalet ýok. Bilimli çağlar okuwsuz galýar, hatda medisina spravkasyny düzeltmek üçin pullary ýetmän, okuw jaýlaryna synaşyp bilmeýän oglun gyýlar bar diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda şikaýet etdi. Orta mekdebi tamamlan raýatlaryň arasyna ýokary hujaýyna synaşmagy biderek wagt ýitirmek hasaplayan okuwçy ýaşlarym bar. Onsuzam diňe pul beren adamlaryň çağlary ýokary okuw synagyny geçýär diýip bir marly ýaşaýyt Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda sözsüzlik beýan etdi. Bu aralykda Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan ýerli synçylar para bilen ýokary hujaýyna giren ýaşlaryň aglabasynyň ýokary mekdebi tamamlap jemgyýeti az peýda getirýänliklerini aýdýarlar. Enatalar bolsa ýerli ýokary hujaýlaryny tamamlan ogul ýyllarynyň çykdyjylaryny özleriniň ýerliksiz hasaplaýanyny aýdýarlar. Bu ýyl Türkmenistanyň ýokary hujaýlaryna 15326 talip orta hünär okuw mekteplerine 10490 talip kabul edilýär. Şeýle-de geçen okuw ýylyna Türkmenistanyň orta mekteplerinden 82.000 okuwçy uçurum boldy.